Meniň maşgala durmuşum ýeriň ýüzündäki dowzakdy. Türk adamym günde günaşa mertebämi depeledi, kemsetdi, ýençdi. Şu sözler bilen 36 ýaşly türkmen raýaty Gülsat özüniň Türkiýedaky soňky 4 ýyldaky başdan geçirenlerini ýatlaýar. Ol Türkmenistandaky kynçylyklaryň arasynda beýleki müňlerçe ildesleri ýaly, has gowudurmuş gözleginde Türkiýe gelipdi. Emma ol Türkmenistanyň döreden emeli kynçylyklary sebäpli bu ýurtda resmi ýagdaýda galmagyna mümkinçilik berjek. Degisli dokumentleri edinip bilmäni üçin gowun bermedik yerli erkekleriň birine durmuşa çykma kararyna geldi. Ol mundan soň başdan geçirenleri barada azatlyga gurrun berdi. Bellesek söhbetdeşimiziň howpsuzlygy jahtynden adam we ýeratlary şeýle-de käbir jikme-jikler aýan edilmeýär. Türkmenistandaky işçilik ykdysady kynçylyklar we geljege bolan ynamyň ýoklugy sebäpli 2015-nji ýylda iş gözleginde Türkiýe geldim. Elbetde ilki başda men beýleki ýyldaşlarymyz ýaly bir kanun ýagdaýda işlemeli boldum. Bu sebäpli polisiýa ele düşmejek bolup elmydama gorkatynda ýaşadym. İş berjiler hem bir kanun ýagdaýda işleden üçin ýa aýlygy kemeldip berýärdiler ýa-da aslada bermeýärdiler. Diýip Lewawyň Türkmenawat şäherininden bolan Gülsat Azatlyň Türkiýedaky habarçysy Ahmet Rahmanowa gurrun berdi. Ol Türkiýede resmi ýagdaýda ýaşaýyş ruhsatyny almak ugrunda tagalla etse-de, Türkmenistanyň daşary ýurtdaky wekilhanalarynyň raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeýändigi sebäpli ähli tagallalarynyň puja çykandygyny belledi. Aradan bir näçe wagt geçenden soň Gülsada yerli erkekleriň biri gowun bildirip, gysga wagtyň içinde onuň bilen durmuş gurmagy teklip edipdir. Ol menden 2 ýaş çemesi ulydy. Ol günde günaşa işleýän ýerime gelip maňa söz aýdýardy. Mende oňa gowun bermäge islegim ýokdy. Ýöne maňa Türkiýede kanuny esasda galmagy zerurlyk bardy. Şol sebäpli soňa bilen öwrenşerin diýip oňa durmuşa çykmagy razylyk berdim. Diýip Gülsat belledi. Habarçymyz Ahmet Rahmanow Türk raýaty bilen resmi ýagdaýda durmuş guran daşary ýurtlaryň 3 ýyldan soň raýatlygy alyp bilýändigini aýdýar. Birinciden şu öýlenendigi barada registrasiýa geçmeli bolýarlar. Şondan soň 3 ýyl bile ýaşap, 3 ýyldan soň raýatlyk almak üçin zaýewleniýa berip bilýärler. Nam ikisi suratda ikisi bermeli bolýarlar. Hem aýal hem erkek. Şondan soň şu edaranyň işgärleri islen wagty öýlerine gelip kontrol edip bilýärler. Bile ýaşaýarlarmy, doğrudan maşgala şekilinde ýaşaýarlarmy, şu zatları kontrol edýärler. Şondan soň bir näçe gezek собеседование çağırýarlar. Hem aýaly hem erkeği bile собеседование geçirýärler, hem aýry geçirýärler. Biri hakynda näme bilýändigi barada soralar berýärler. Bile ýaşaýandygyny, birbirini gowtanaýandygy barada göz getirmek için. Sondan soň raýatlyk dokumenti alyp bilýärler. Emma bilelikdäki masgala durmuşy Gülsadyň saklaýysy ýaly bolmaýar. Aradan ençeme aý wagt geçenden soň Gülsadyň äri onuň her bir hereketine gözegçilik edip, hatda fiziki we jinsy zorluklary ulanyp başlaýar. Ol arakor eken, her gün diýen ýaly kemsedici sözler aýdyp, dürli bahana arap meni urýardy. Bu diýsen agyrdy, tenimde gögüň iýi aýrylmaýardy. Men iň bolmanda raýatlygy alaýyn, şondan soň aýrylşaryn diýen umyt bilen onuň sütemlerine çydajak boldum. Diýip Gülsat aýdýar. Aradan isli wagt geçip, raýatlyk üçin dokumentleri tapşyrmak wagty gelende Gülsadyň äri muny etmekden ýüze urýar. Ol maňa bilýärin sen raýatlygy aldygyň meni taşlarsyň. Şonuň üçin bu niýetiňden umydyň üzäýi diýip jogap berdi. Men şondan soň her zadyň hem çeni çaky bar diýip ony terk etdim we aýrylşmak barada arda berdim. Munyň ýyzy bilen ol maňa dowamly jaň edip eden etmişlerini ökünýänligini, raýatlygy almagy garşy däldigini aýdyp töwella etdi. Men oňa ynanmaýaryn bir kanun ýaşamaly bolsam-da indi bu dowzaka dolanmaryn. Diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Gülsat Türkiýedaky türkmen gelin gyzlarynyň has güskär bolmagy üçin geljekleri barada howlukmaç karar almazyndan öň ähli ýagdaýlar dogry öwrenmek üçin öz kıssasy bilen paýlaşandygyny aýtdy. Azatlyň habarçysynyň Gülsadyň äri bilen habarlaşyp maglumat almak diýensiňi netije bermedi. Sol bir wagtda ol Gülsadyň başdan geçirenleri bilen dus bolýanlar bilen birlikde türk raýatlary bilen bagtly masgala gurýan türkmenistanlylaryň hem köpdigini belledi. Bagtly ýaşap giden maşgalalarym bar. Erkeklerim var, zenan maşgalalarım var. Yine käbir maşgalalar başta baktlı olsa da soňu boş giden ýagdaýlarym var. Mysal üçin başta baktlı bolup çağa dolup, ýene soňu bilen şu zenan maşgalanyň
maşgaladan çağgalarını alacak bulup suda berilen maşgalalarım var. Raýatlyk almak için öýlenip, pul töläp öýlenip, soň pul töläp hemen maşgalaları bozulup, raýatlyk alma prosedurasy bozulup giden maşgalalarım var. Türkiýe viza düzgününün ornaşdyrylmagyndan ozal Türkmenistanlylaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alan esasy ugurlarynyň biridir. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň 2023-nji ýylyň ýanwarynda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda Türkmenistanyň 220.090 raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Emma habarçylarymyz bu ýurtda bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenleriň hem has köpdigini aýdarlar. Maglumat üçin aýtsak, Türkiýe 2021-nji ýylda zinanlara garşy gazaplaryň öňüni almak baradaky Istanbul konwensiýasyndan çykdy. Bu karar ýurdun hem içinde hem de daşynda tanqidlere teze bar boldy.